Salam hatırlı vatandaşlar, salam yahrivani illeşler. Almurada hoş geldiniz. Hoş gördük. Onu çağırın. O sağ çağıranız için selam. Hormatly yurttaşlar. Ana bugün katı ulakan siyasi vaka Türkmenistan'ı bolmalı. Buradan toy tutulmalı, bayramçılık edilmeli. Bilýäňiz de näme gündügün şu. Abu neme 1993-nji ýyl 95-nji ýyl 90 12-nji dekabr günü ulu davar edip baý bir neme ulu davar bolanlara ne bir tarap bolluk 200 döwlet dagy gol çökdi diýip biziň bir taraplygymyzda diýip ona ýyl arasyna da Türkmenistanyň bar baýlygyny başga 200 döwlete paýlap gol çekdirdi diýip gürrüň edýärler. Niýazow gol çekdirdi diýe. Alyp gürrüň edýärdi. Türkmenistanyň bütün baýlygyny paýlady diýip gol çekdirmek üçin. O zatları bilemzok biz, doğru mu yalan mı? Yani halkın aýdýan da siz şu gün sizi çağıranyň sebäbi ene aslında bir kağıt ýüzünde gaty bir uly bir özgörüşlük, üýtgeşiklik Türkmenistan üçin bir tarap bolmak, hiç bir zada goşulmazlyk. Yani Türkmenistanyň aslında bir tarap bolmak diýmek bu daşky siýasetlere de goşulmaly. Ya bir döwlet iki döwlet arasynda uruş gidip duran bolsa, oňa da ok ýarag bilen ya esger bilen, ýene bilen, hiç zat bilen kömek etmeliler. Goşulma umumy aýdymda bir tarap bolýar. Bir taraplygyny saklamaly. Ondan hiç kim, hiçbir devletim daşından gelip bu devlete koşulmağa hakkı yok. O öz nemesini diktavat etmene hakkı yok. Öz nemesi pravilasını değil ya da Türkmençe dedim yuvaş yuvaş yahttan çıkıp var Marmara'da. Valla bana röz maytıp verilmişsin. He, ana şu iyiden devam edeyseniz onunla. Değil İyi mi? ama oğlum senin bir yankı etsin ýaly. 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda ulu takyrdy, ulu dawara bilen ene Türkmenistany toýlan nämemiş Türkmenistan indi bir tarap bolunmuş. Şular ýaly status berdi. Ýani gaýdysyň ýaly kuýda goly döwlet gol çekdi. Kim şu zatlar gornady. Onu Niyaz Gurnana, onu gurran ene Boris Şykmurad. Şol döwür Türkmenistanyň daşary işler ministri. Şol bir ýylmy, 2 ýylmy öňünden şolgap, ol Birleşen Milletler Guramasyny onu gör, muny gör, türkmençilik edilýär. Bu da çylyk edilmäkä. Bir topara adam bilen görüşilýär, salam nazylýar. Araşyr gelmek üçin bir topar işler edilýär. Bu taýda bolsa bütün dünýä öňünde ilkinji gerek musulman döwletler diýip aýtsamam boljak ýa Sowet respublikalarynyň içinden mi? Ya asly günne goralanda da ilkinji bir bolýasa. Arabam ýok we taýda, taýym ýok, Hindistanam ýok, hiç ýok. Ýani şol garaşdyrlyk ýani bir taraplyk statusyny. Ene bir aldylar, oglan etdiler. Ondan şo almak üçin ýani şol halkyň içinde gurrun bar diýdiň de Türkmenistan ähli baýlygyny çykardy ýurdun daşyna diýip. O gurrun ýöne kyrdan döräne hakykatdanam şo ýyllar mene ýam ýani Azatlyk radiosyna bir näçe habar getirdim şu barada halkyň içinden gelen. Enne ol näme başa näme haryt çykarylypdyr, ýa näçe pul çykarylypdyr, onçosun men aýdyp biljekkä ýöne so nepis tokalan türkmen hallary bar, 1 ýyl 2 ýylyň dowamy. Şolar bagwallap çykarylýar ýurdun daşyna. Olaram nira ana şol dowur Birleşen Milletler Guramasyna türlü wezipede işlän ýa beýleki milletlerin wekilleri bar şo taýda wekilçilik eder. Ýa şolaň hökümetlerini, ýa şolaň döwletlerini, şolaň aýaga aşagyny ene ýazyldy türkmen hallar. Şoň üçin bir agazdan gol çekildi diýene. Ýoksa bu taýda başy Türkmenistanyň başy döwleti ýok. Şol alaýyn ýerde bir taraplyk statusyny. Ondan ikinci senen hem ağlap geçtim yani gördüm bilmedim ben. Tırtın mı yok mu? O şol bir taraf bolluk bizim içerki işlemde hiç kim katılışma hakkı ya hukuku yok. Ene
şol hakkı hukuku almak için bular ine e, bir taraflık mesela statusunu kabul ettirdiler Birleşen Milletler Kuramı'nın. İnan için niyaz edenine de koyunu koydu. İnsan hak hukukları inelmedi. Yüzlerce, miňlerce adam türmelerde çığırıldı. Şo yıllar yoksa biz arz edip Birleşen Milletler Guramasanyň üstü bilen, Amnesty Internationalyň üstü bilen, Helsinki Boş Guramasynyň üstü bilen, dünýede bir zat gurama bar bolsa şolaň üstü bilen Türkmenistana kıyadaýlary ünsün çykdy. Olar gidip barlyca komissiýa düzýär, bol niýasym goýberen biz bir tarap goýber. Ne? Ýurdun şonu salamdak diýip. Koşulmaň bizim siýasatymyza. İki yaka içine girenle de eli boş varsa mın iyidini yankı diplomat çemadan doğulurdan ne olup iyidini olur Türkmenistan. Yine şeydi bu halkımızın baktığını yatırdılar bana bir taraflık statusu bile. Çok döre düzlem kurnoyacağım bu yine yurdun içinde Barış Şeyh Murat aftar son yankı bir taraflık statusunun ol emede yankı Washington'da da şu zatları yerine getirici bolup işlenen Sultan Töreýew işan bolýar. Ol häzir indi. Yani Sultanyň tek jogap bermeli zatlar kan halkymyzyň. Näde bedelli, näme şeýle edildi. Näçe şu tak harit ýapylyp çykaryldy. Ne şol iki adamyň emma oşodar nazyşyny gaýdysy çeken zähmetiniň netijesinde ine halkyny şol ýaly perişan ýagdaýa getirdi. Ine şol aftar bar, ýa-da aftar Barış Şeyh Muratyň öýde şol kapana düşüp bolan işi şu. Öýde ýalnys o dowlaky. Halk üçin döre diýýäsmi kadydyr da dowlaky. Ýöne niýaz aýlap dolap hemmesini şo öýde içine saldy şu tat. Ol 32 ýyl ýok edilen adamdan saňsa ýok. Ne şo biziň ine dowlatymyzyň garaşdy bolmagyna ugdur aýtdy. Men şo bir tarap bolmagynyň netijeleri tak getirdi. Yoksa mene şu etse de bir taraf devlet kimin kapoşul hiç kim. Yani şuma durmuş mecbur etti. Yani Orsiýanyň agresiv siýasatyny yani Ukrainanyň üstüne çalışymy görüp bile mene NATO ýararlygyna girmäge karar berdi. Yoksa asıl koşuljak devlet ya milletler de olam ikisi bilelikdi. Finlandiýa bilen bile sebäp bu ikisi ilmidam iki devlet arkalaşyp gelýärler. O zaman aslında bir devlettiler. Finlandiýa ikinci devletleri Şwedleridir. Ene, ene bir taraf bolýan bolsaň şeýleräk bolmaly. Ol bir tarap diýip ýurdun içine daşar devletleriň wekillerini salman, dünýä guramalarynyň hukuk goraýjylarynyň içine salman. Hiç olma turistlerim içine salınmadı. Eger diýip. Şeýle bir ýapyklığına öwrüli Türkmenistan. Öde mine bir tarap. Öde mine garaşdy sorasan. Kagly gün günne şol kakalawatylar ol watan satan programasyny onu çary. Şo diýip kim bilen edem görürüň desen elin gardyp aýtdy da hani bu garaşdylyk. Hani bir taraplyk. Ene garaşdylygymyz hem şol bir taraplymyz hem şu. Ennem ene şol näçe nikun müşüm boldy. Krasnovodsk'dan men Türkmen nasıl diýjekler ol kady bar men şonuldan ya ýa-da barya şolamy şagadan diýerler şol akpaçan ayak batan ýerdi şagadan öňkü könadi türkmenlerde tutulýar onu şu taýdan habar geldi şu diýe 10 kysana bellenjek ýa-ni bir taraplyk bayramçylygyny geçirmek gadagan üýüşmek gadagan köçe çykmak gadagan 9-dan soňra görünmek gadagan. Ine şol emeden Krasnovoddan gelen habar. Krasnovodda gadagan bolsa bütün Balkanyny gadagan. Balkanyny gadagan bolsa naş diýmek bütün Türkmenistany da gadagan. Bele näerti sorap görüp halkymyzdan. Täzeýle geçirmek gadagan, duşmak gadagan, oturşmak gadagan, köçe çykmak gadagan. Gözlerinden dil gatalýarlar. Eger de men şu dürgüller bolsam, onu men jinayet jogapkarçylygyna çekip bilersiň. Özelben adamlar özelben ýa yani karar çıkarıyor. Sudun kararı. Onun sayarcı kağıdı son karar çıkaranlar da öğrenme şolur yani. Kayış etti ol, bilem şuna 5 yıl ver yani.
ya 10 ýyl berýär diýen. Ine şonam şol halkyň aglyny doldurup aýdan ine bular bir taraplyk bayram ya güni. Kimden bir tarap boldy bular? Ha? Halk öz başyna, bular öz başyna. Halktan bir tarap boldular bular. Kanunun bir tarap boldular bular. Konstitusiýadan bu halkymyzyň geleceginden hem de bu ata watan bilen toprakdan bizene şular ýaly bir tarap edip goýdular. Ylyklanma seňki däl ýa-da. Bunu sen bir tarap boldy. Hı, Eger tarap tutup şu toprak menki diýsen, onda sen günahkar. hı, Ona statusa gabat gelemek Türkmenistan'ın bir tarafı. Şonu dil getirýän ýaşak getirýän. Ene borup duran zatlara şu, onu çağırın. Mesela gördünüz, näme hı. goşşap aýtjak bolsaňyz, siz hem o şu döwürler bir taraplygyň miwesini gören adamda, goşa durmak üçin aýdýan miwe dip. Men o döwür ýurdun içinde de kabul edilen näme berdi täçiklaýdýan şaňy ýa halk näme gördü. Ýa-da pahyjda ýaşady otayda näçe beýle donar naşlanyz bar. Ya halkdan näme gördüňiz eşitdiňiz? Ha, Näme peýda adaş. bar? Hawa. Bunun garaşsyzlygynyň hem awa alnanyny bilýär. 91-nji ýylda, 95-nji ýylda bir taraplygynyň hem alnanyny bilýär. Diňeşe gury dabara takyrdy deprek aýdymsaz awa guppoly donly halatly tand edip galgap ýörenlerden başga gören adamymyz ýok. Mene dogry aýdyn. Awa ne bir halkyň edenjegi galdy, ne bir göleli sygyry boldy gapsyna, ne bir Mercedes gördük. Her kim öz başyna gay, her kim öz gojalygy, her kim öz dawan adam bilen gazanyp şu çagatyny eklemeli. Menini ýokarky gatly aýdamok, ol ýeňil aňsatlyk bilen pul gazanýanlar aýdamok. Men diňe ýanky orta grupdan aşaky gatly aýdýan. Göz gününi öz görüp berenler wa ýöneköý bir işgär sada adamlar. Ine şolan gurrun edýän biziň Türkmenistanyň aglaba bölегim ýanky orta grupdan aşak gatlakda ýaşaýanlar sany köp. 80%, 90%. Galan 10-15% ýokur, 10-20% olar ine daşda görüni gurşap alýanlar, ýanky ýokurklaryň gabaklary, birinji gabagy, ikinji gabagy, üçünji gabagy şolar ine bir-birini gollaýanam, ýanky nebitini alýanam, satýanam, bir göz boýagçylyk edýänam, paýtasy bolsun, ýenesi bolsun, çigidi bolsun, näme biznesi bolsun, bu ýegenlerden tut, haýsyndan tutsaňda da bara şu guruluşyk işgärlerini tapagy ýok. Hemmesi pul aklamak bilen, şu bir ýerden pul ogurlamak bilen şey dip baýanlar da. Ine o gatlygy aýdamokdy, ýa-ni prostoy gatlyk ba. Ine şu gatlygy aýtsam, şol ata-baba garaşsyz bolsa da, bir tarap bolsa da, bolmasa da halk üçin absolutny hiç ýeli täsiri bolmady. Edenjegi galmady halkyň ýönü. Bu tohum geleli bäri halk has gysylly. Has ýanky daşary ýurtlara çykmaga mejbur boldy. 5 manat gazanmak üçin. Sebäbi bu soňky gelen tohum öňkü yapdy. Nime dip, sakraşeň edip, ýagly molumlara çenni budjetni işgärleriň hemmesini diýen ýaly sakraşat edip, Keselhanalar, Gizelhanalar, lukmanlar, lukmanlar. gospitallar, lukmanlar, medzistralar hemmesini sakraşat edip, ýanky seniň wezipäň aýdaly wraç bolsa da sen beýleki işlerim etmeli, ýa seniň wezipäň medzistra bolsa beýleki içini süpürjileňe mi işlerini etmeli. Bol aşagyny ýatan hastalar aşagyna rastlamalan bolsa sen pastelini bilýolaryň çalışmalan bolsa sen ýorgun çok ýasyklaryny kirýüm bolan bolsa ýanky praçkada işleýän neme bar bolsa gelip hojalyk işlerini edýän hem şolar hem köp ýanky yarım stavka berýär saňa. Yarım stavka berýär misal üçin medsestralary. Yarım stavkasyny sen şonuň uborkasyny etmeli içiniň. Sebäbi uborççylaryň ýa süpürjilerin hemmesini sakraşat etdiler, işden çykardylar.
Menin gören zatlam diňe hubbot 91-nji ýyldan bäri garaşsyzlyk alaly bäri 95-nji ýylam üstüne goşsak bir tarap bolaly bäri. Menin görüp gelýän adam diňe halkyň hubboty begenip bir edenjege galyp bir ine aýlyklamyzy köpelli ine Mercedes allyk öz aýlygymyza ine jaý gurduk öz aýlygymyza ine ogly ýördik gyz çykardyk çağa okutdyk ana beýtdik eýtdik diýen ýok öz aýlygyny ol aýlykdan bul aýlygy zordan ýetirinýärler. Onam näle ýetirinýärler? Diňe iýmitiňe. Sen şonu gowy ýejek bolsaň eşigiňe pul galanok. Sen eger çağaňa 2 san çağaň bolsa Ишки ädik bilen palto alyp berersiň bolin, kurtka alyp berersiň bolin, senin iýmäge adyň ýok. Şu bir ýeriň ýapsaň beýle keriň açylýar. O ýeriň ýapýan bolin üçünji ýeriň açylýar. Sen ýöne şeýip kowlap bermeli. O pul lilýanda atly, pul lilýanda. Senin, Halkam senin piyada, piyada. halkam piyada. Ýygyny diňe kowlap gezdik. 30 ýyllap pulun ýygyny diňe ylgap kowlap gezdik. Ene şu aýtyn biri şu zatlar ýalanyp. Näme üçin çykylýar? Öz ýurduň taşlap çykmarsyň sen daşar ýurda. Günüň gowy bolsa. O pulum diýilýän adam öz aňsatlyk bilen gelip dursa. Hepde bir 8 sagatçyk işleseň, hepde de diýen bagyşlar. Her günne bir 8 sagatçyk işleseň, aýlygyňam gerkkäbe gelip dursa, ýeterlik bolsa, sen iyice işlerine de yetse, giyineceğine de yetse, doğulanın iyiydi, toy tomu deydi, gidecek restoranın iyi bir şey, kahvat, bayramçılıkta yine de doğulanın ona da yettiyen olsa, sen cay almağına yettiyen olsa, ya kreditlere mardancak verilyen olsa, maşina malı bilyen olsa, sen yurdun taşlap gitmerdin ha. Mene gidecek der, men oturacakça yurdumda. Ne işim ma? Başka yurtta, ne tanış yurtta barmalı, sen bir topar yani stresten geçmeli. Ol işe yerleşmeli, dilini öğrenmeli, olan giyirim çıkanını öğrenmeli. Bir yerde de okumalı, bir yerden diplom almalı. Aydamada bir uğurdan saylap alıp işe yerleşmeli. Sen çağı çoğulu bolyan olur. Yönü kıyınçılık üstüne kıyınçılık başka yurtta bolsam ansatlığa bol telkilik yok. Ansatlığa yaşayış yok da şerutta da. Sen sen baraň bir çijoy adam bolýan. Sen bir nime bolýan? Nätan nime bolýan? Gelmişek bolýan. Sen şu ýurtda gelmişek. Sen şu dilini öwrenseňem, nämetini öwrenseňem, işine girseňem gelmişek sen. Ýene öz ýurduň ýaly bolanok. Men şol ýalyk gulaly gulluk bolsa, altyn asyr bar bolsa men ýurdum taşlap gaýtmarna. Ana siz ýurduňyzy satyp gaýtdyňyz, ana siz ýurduňyzy dönüklik edip gitdiňiz diýe. On diýenler kimler? On diýenler şol gabyk diýenim ma? Daşyny Ýa-ni bilen gabyklar. Şu gabyklar pul aňsatlyk bilen üstüne ýagyp duranlar bara. Ene şolaryň ya hakly tutýan adamlary, ya şolary ýalakaly edýän adamlar, ya da şolaryň özleri, ya garnaşlary, ya ýene bir zady, ya dogan oglanlary, şo wezipelerde oturan adamlaryň garnaşlary ýeneleri. Näme üçin? Şoň ýaly komment ýazýarlar meselem. Ene siz dönükler, siz boşlar, sizin edýän işiňiz ýok, siz işat edip bilmeýäňiz, hökümet plan edip bilmersiňiz. Ay näme? Ay bular ine zor. O sizi alırmaz. Siz ine boşlar, boş görüň edýäňiz diýenleri. Aýdasyň melýada. Şu biz boş görüň edýän bolsak, şu wagta çenni bir dolu gürlän adam mı onu? 30 ýyl geçdi. Hani bir ýurdu düzederdiňiz ha? Ýurdu düzetbele keniňiz de. Biz boş gürlän bolsak, çykynda aýdyň onu. Sizin diýäňiz näde doğru, ne şeýle bolmaly, beýle bolmaly. Argument getiriň. Bizim dinläli onu sizi. Näme üçin beý diýerler? Sebäbi şol rejim ýykylsa, olar ýaly bol telkilik boljak däl, olar ýaly ogurluklar boljak däl. Olar ýaly aňsatlyk bilen pul gelip durjak däl. Meslik bar ýanky. Şagal meslik edýänleriň hemmesi hedilikden galjak. Ondan o rejimiň ýykylmasyna ýol bermek islenoklar. Şol rejim durmaly. Näme üçin? Sebäbi pul gelip dur.
Onun bular gitmeli. O yurttan bu yurda gidip görýärler. Olar üçin o yurtdan bu yurda gidip bir 50.000 dolar dagyn şey dip dynk göbermek howa. Hiç zat. Şolar üçin hiç zat. Şoň üçin sen meselen men aýdyn. Şo taýda bir riftigadan bir taşerutlar bilen dil baglaşyp, şertnama baglaşyp bir gol çekip kontrakt baglaşýan bolsam, maňa da bir aýda bir 1 milyon, 2 milyon dolar berip duran bolsalar, elbetde sen rejimi ýykylmagyny islemersiň. Sebäbi kazanç gelip dur. Ene bize gelip ýadýanlarym şolar, şol rejim ýykylmaly däl. Maksat bir bolly. Ene biziň görende adymyz şu wagta çenni. Tä 91-den başlasak 95'e, 95'ten hem bäri umum aýdamyzda tegel aýtsa 30 ýyl hiç ýyl ütkeşiklik ýok. Beter boldy gaýta. Almada. Kimi gürleseňe beter boldy. Ol halkyň ilatyň ösüşe bir gally. Ösüş ýok inni. Ýyda gidýär gaýta, ýyda gidýär. Ýani ilat sanawy wa. Ýani bir wagt 4 milyon, 4,5 milyon bolmaly 90-njy ýyllarda, 95 aralyklary. Ýöne ilat gitdikçe azalýar. Nireden bolsun? Nireden bolsun? Eğer ayal ayrı ýaşaýar. 20 ýyl bäri ayrı ýaşaýar ayal. Indi täze öýlenýänler hem ýaşlarym olaram ayrı ýaşaýar. Öýlenýär, gidýär, gazanjyn, ýani galyň puluny, toý puluny bir zat etmeli. Gazança gidýär da şerurda. Ýene ayrıçylyk. On çağan kim dogurmaly ondan? Ayal ayrı, Türkmenistanda galan bolsa kimden dogurmaly çağany? Haçan geljek ol ýydyna? Dige kösençlik. Gitdigçe de gulçylyga öwürdiler. Türkmenem dymp otyr. Ine altyn asyr gelýär, da altyn asyr gelýär. Ana şol neme bilen, salgym bilen ýaşatdylar. Ene gelýär, da ene gelýär altyn asyry. Şo salgym bilen ýaşatdylar bizi. Halkymynan jaňlanyp otyr. 30 ýyl boldy, oturanna. Indi şoň üçinem biz ekrana çykyp gürlemeli bolýas. Halkyň gözüni açmak üçin. Ýene de bir 30 ýyl oturmalymy ýa garaşyp. Yani al asmanımız, duru asmanımız vardı. Ne biz bir taraf devletti, ne biz garaşsız devletti. Dine her yıl şun yala bayramçılık bellap davar edýärler. Aslında kağıt yüzüne hiç adam ütkümedi, gaýta beter boldy. Demedat kağıt yüzüne. Garaşsızlığım, bir taraflığım. Garaşsız bolýan bolsaň dünkü al Fyodorovlar sen adyňy tutup bilmezdi. Ekrana çıkıp miltemedi bilmezdi. Sen garaşsız bolýan bolsaň. Hakyky Türkmenistan diýdini epip öňüne otyr Russiýanyň. Kim näme diýse diýýsin ene. Gidip orden alyp gelýärler. Atalawly gezekleşip Putiniň elinden. 1888-nji ýyla 81-nji ýyldan soňra 81-nji 82-nji ýyl gidip durany türkmenlerim selleli Türkme telpekli kırmızı donly biziň nemelerimiz türkmenlerimiz gidip ordeny baş döşünü suratlary var arhivde. Ors imperiýanyň elinden orden medal alyp gelýärler. Ona mene bize meýletin goşuldy diýem uly kitap doldurup kitap ýazyp halka ýaýradýarlar. Ana o kitapları nira ýok etjek arhivdäki bar kitaplar ene. Watandaşlar size Türkmenistan doglalyňyz bäri şu taryh hakynda hiç zat aýdyp bermedik bolsalar, diýmek siziň özüňiz öz başda arhivlere girip şu kitaplary tapyp ya online skaçat edip alyp okamaly bolýaňyz. Siziň ata-babalaryňyzy nähili edilendigini, nähili zorluk görendigini orsun elinden şu zatlar siz özüňiz öz başda öwrenmeli bolýaňyz. Ýene de gelip bize boş gürleýäňiz diýäňiz. Biz hakykata aýtsak boş gürleýän bolýas. Girin on arhivlere de okaň şu kitaplary. Nämeler ýazylypdyr? Türkmenistanyň geçmişi barady. Ortalar özü buýsanyp kitap ýazypdyrlar. Türkmenler nädip boýuna gidip bolýar. Nirlerin birinji basyp almaly.
Hawa nämeler etmeli? Näçe sany söwüşçüň ýaşlary bar, näçe sany ilatynyň sany bar. Haýsy tekeler nirakda ýaşaýar, ýobutlar nirakda ýaşaýar, olaň sany, ärsarlar nirakda ýaşaýar. Olaň sany bar zady öwrepdirler jikme-jik. Siziň nara şo döwürlerde 1800-nji ýylyň aýaklaryny türkmeniň özü millionnerler näçe sanynyň bardygyny. Haýsy Balkan welaýatynyň ýomutda nimede ärsarlaryň sany. Bul türkmen eneme marly tekeleň sany, saryklaň sany, ýa bul ahally tekeleň sany näçedigini özüňizden bilen dokdyňyz şo döwürlerde. Orslar bolsa öwrenipdirler. Näçe wagtda kitap ýazypdyrlar, näçe müň sany eskeri we näçe müň sany atlysy bar diýip ýaragyna çenni. Ondan bizi näçe taýýarlamaly plan gurýan ekenler. Plan ýürüti ýazylypdyr ol. Narmada kitapda. Bize näçe san yara gerek, näçe gün imit gerek. Şoňa çenni ýazypdyrlar. Näçe günlük söwüşip bilsek, durup biläjek. Imit sanyna çenni getnime dipdirler, ölçäpdirler. Näçe tonna imit gerek bolsady. Ondan ol welayetden bu welayete ýa-ni syýahat etmek üçin çölüň üstü bilen kıywa tarapdan, ýene tarapdan geçmek üçinem ýürüte yerli halkyň düýelerini ulanypdyrlar. Düýeler çölü ısla nime çydamly bolýar diýip. Suwsuz aş 7 günnäp oňup bilýär diýip üstüne ýük baryn ýükläp kerwen edip halky ulanypdyrlar üstesine olaň düýesine ulanypdyrlar. Ne watandaşlar şol biz boş gurlayan bolsak giýriňde arhiwi okan. Ana şo taýda görürsiňiz. Nähile edip orslar siziň ata-babalaňyzy basyp almak barada plan düzenlerini. Nirakda yer asty baýlyk bar. Nirakda nämeler alyp bolýar. Hemme zady ýeriň astyny üstüne hemme zady öwrenipdirler. Tom kitap ýazylypdyr watandaşlar. Ene giýriňde okan. Mene Завоевание Туркмении diýip bar. Ondan Hıyva hakkında var. Hıyva nädip basyp alyp bolýar. Завоевание Hıyvy Buhary diýip. Bu kitaplar amma online girip ýazsaňyz çykyp dur kitaplar. Skaçat edip alyňda okan. Ödem gadymy ors diline ýazylgy. Öňkü Kirilitsadan öňkü bara. Ana şo dille ýazylgy dur. Şo kitaplar 1830-40-njy ýyllardan başlap plan düzüpdirler. Da gepiňi ýa-da owatlar ol Nikolay II hem doğulman owatlar. Oň atasynyň döwrüne bolýar. Ana şo döwürler kitap ýazyp plan düzüp üstüne işläpdirler. Orta Aziýany nädip basyp alyp bolýar diýip. Mine almada. Şondan bären biz garaşsyz däl ekenik. Hiç watan bolmandyr garaşsyz. 91-nji ýylda garaşsyzlyk allyk diýip uly dawar edýärler, bir güden pul çykaryp. Ene eli boşlar, agdy boşlar ana şol. Bir güden pul çykaryp dawar edýärler. Näme gerek? Ondan halkyň aç halkyňa ber. Şoňa çykarjak pullaryny. Ol gat edip mıramırdan jaý salýarlar. Ondan halkyň aýlygyny wagtynda ber. Edaralar açmaly. Halky iş bilen üpjün etmeli. Tasarrufda gedip ýör. Türkmenistanyň 60%. 5 manat pullyp. Sen ýurduň başyna oturan kelleli bolýan bolsaň şolara öns bermeli. Halkyň dagap gitdi, gutordy. Owalar boşap galypdyr diýerler. Almada. Boş diýe owalar. Salamlaşmana barmada öňkü tanışlaryň birem hiç kimem ýok diýe. Garnaşlarym, tanışlarym ýygyna gaýdyp barýanlar. Owa boşap galypdyr diýe. Ýurduň başyna oturan kelleli bolýan bolsaň ana şo üns bersen. Halkyň dagap gitdi, ýurduň boşap galdy. Elbetde näme üçin edilýär bu halmada olarak gerek däl biz. İçiniň ilaty gerek däl. Ýöne ol garaşsyzlygam, bitarapligam hemmesi ýa-ni sahna diýenim gorog neme, görkezme esbap. Ana şulardan ibaret men aýtjagym halmada. Gürleseňiz de men agyndan o çykýar. Bu barada. Sağ ol. Atı doğru bellek geçýän sebäp. Günnelik bar. Görünüp duran zat da bu halkyň günnelik durmuşyny bar. Aýdyp oturan geň görerlik zat ýok. Geň göreniň aldyňa diýerler, biziň aldymyzdan çykyp durdy şu zatlar.
Yani sen aýtdyň da şol bizine oğurlukda aýplaýarlar, ýene bir zatda aýplaýarlar, gebrey diýdiler, ateist diýdiler, näme diýdiler, kafir diýdiler. Şunu kim diýýär? Sen aýdynladyň ben şonu bir türkmen gadymy bir sözü bilen utgaşdyrjak bolýar. Atalan bir sözü bar. Oğurluk eden utanmak, uyulmak üstüne gelen utanır diýär. Yani ödere edýän oğurluk günahın bizim üstümüze yapıp şola üstünden gelen adamı günahkarlayacak bolýar. Yoksa neden şu mahal bir canın yakıp onun nasıl aytıp verdim. Şunun birini içine yalan bağ olsa Hasan ekranına koyuyor yatsın aşağı. Yani şu yeri şu tarafı şu aydan sözün yalan ya yanlış ya ne doğru deyip ya tersi. Yok. Bura üstünden bök geçiyatı aydar oğulnursan da Türkmen eşikli çıkmadın ya kellende yağlık yok. Ya sen kapır ya plan. Yani bulan bar diyemezse şol. Özüm anırdan cevcev edivoti eger gayratly erkek ya denan bolýan bolsa näme üçin en atasyn da kanaty bilen ekrana çykyp bizimki arkaý gurrun edip bilen atdy. Sebäp bilýärler ertesi şulardan jogap soruljak. Sen o hökmen hasaba sorulur bulardan. Sen ýa-ni bir sözüňde aýtdyň da şu 95-nji ýylda bizde 4,5 milyon oğul ýylap bolmaly. Ýok, ýok. Bulma hakkı yok. Näme üçin onu hemen sanla bilen düşündik baýdyp beri. Şu 90-njy ýylda, 91-nji ýyla geçirildi Türkmenistanyň ýylat sany umumy ýylat sany şu ýazyw netijesinde 3 milyon 840 000 adam. SSR ýykylynyňda bir bölegi göçüp gitdiler. Ors dilli milletler, Orslar, Ukraynalar, Tatarlar, yenem, o Kavkazlylar, gelmeler çıktı göçtü gitti Türkmenistan. Şunun umum sanyny alanda 400 000'dan köprak bolmagy mümkin. Ondan Türkmenistan'da her ýylda şo ýylda görkezýär da 104 000 çağı ya 102 000 102 000 110 000 çağı dogdy. Olan statistika, onun reallıkta elle. Onça doğuyan orada biz onu yere koygasınmaz bak bu Türkmen. Yani men krediyen o, şoda 80 000'dan köpe geçen apar yılda. Şimdi şu yurt terk edip giderlen öwüzün de olmak üçin dolar 400 000 bolsa, böyle emediyen bolsa her yılda yani doğuyan şol yerini yetiriyen bolsa, bak niyaz ölýänçe şolun öwüzü de olan asyap adamı ölüp gidip otuyor. Sizler yıkılanında sağa doğurmak katı pese düştü. Onu siz özünüz yani e, Lukman hükmünü kovul yani o zaman Türkmenin önüne 7-8-10 sağa adata maşgala bulunmazsa son şuun kunun 2-3 sağdan arik geçen oğlum yarım yatim ya doğulu yatim çağırır. Eceti vardır kakası ölünür. Kakası vardır eceti ölünür çağırsınır. Ya ikide ölünür Mahmut'u yankı kakalı seyrediyandır karvatalı. Ne şular yani doğru genasiyde düştük. Yani şimdi eğer şol halk sani bar olsa hatta Sovet zamanında vurnak sani bar olsa azlar neden haklar 10. yıla geçirdiler ilat diye bunu. Geçen yıl 20. ýyla geçirdiler, 10 ýyldan soň ilat ýady bu. Hani netije, hani sany, hani halka berilýän hasaba. Hiç zat ýok. Onu men pikir edýän diňe bir zady sany, serediýäli näçe temp bilen ilat sany azalýar Türkmenistan. Bu näçe çaltyrak asla ýoguna ýanyp bolar. 10 ýylda, 5 ýylda. Şoň üçin ben şu çykyp ataloguz bir arada beren ýemeler bar. Türkmenistan 30 ýyllyk programasyny düzlükdi. 20-nji ýyly ta 50-nji ýyla çel. Yani şu demek şu 50-nji ýyla şu toprağın üstüne şu tohum haram tohumdan başga millet galmaly. Ýa-da başyp gitmeli aljana. Soň bulan iň esasy zat genosidin bulary berýän peýdasy. Bulan öz gözüňde tutýany. Häzir şu bizim halkymyzyň 60 götürme çykdy, şoň 10 götürme ýygyna ýa gelir ýa gelmez, galanyn ştaýdy. Wagtyň geçmek bilen ölüp bitjek adam. Ýurdun içine akam örüp berdi. Demek sonra şulardan hasabat soracak halk yok. Döwlet bu. Toprağı alacak adam kent hep ona şahını 50 trilyon baylık gatýar. Onu Türkmen halkı şuun milli. Yani o şu teorektaki hasap veren devletlerin yıldığım urluklar bir devlet hasap kesip çıkardılar. Ne vardır? Ya Ukrayna ya Rusya'dan kılar milli.
Hataylar bilýär. Şoň üçin hana edilýär bir güçden ýalytyp bine çok çara watyla Türkmen topragy. Onun şu bulara da bir taraflık statusu şu zatlar, şu cinayetler üstün görmek için kullanılýan. Ne Kur'an başa hiç zaten halkımızı bir çıkıp aytsın kaýış etdi. Yurttaş şu gepleşin bilen aşağıda yazın. Yani şu garaşdyrlygyndan ya şu bir taraplygyny men jinnik ýaly peýda gördüm. Özüme ya maşgalan. Diýip aýdaýyn, ýazaýyn bilen bilik galy belki bilýänler. Bir tragediýa başlanýy şu zatlardan geldi. Nämen bir taraply daş töwürün ene şular ýaly. Onu soňra bir tarap boljak bolsan bir tarap döwletden etmeli borcu var. Onu sarın. Ine iki döwlet uruşýar diýil. Ne şumar Palestin bilen İsrail uruşýar. Sen haramzada deýus, eger sen bir tarap bolýan bolsa şular ikisini hem çağır döwletini. Çağır oturup şulary satsagyň başynda, stoluň başynda. Siz şart bir paraha çögüp çapýan şaştaýdan gitmersiňiz diýdi gapynyň daşyny gurupla. Gaýratly erkek bolýan bolsan. O taýda iki tarapdan sivil halk ölüp oty, çağı, zenan, garry, gurty. Uruşda o bu zatlar hökmen bolýar. Ana sen bir tarap bolýan bolsa etmeli borjun şol, parzyn şol. Emma edenak berer. Bildiňi bir taraply şu edýän jinayetlaryň üstüne gömmek, basmak, yapmak üçin ulanyp gelýän Guran. Basam 30 ýyl bolýar ýene bir kyldy. Şunu ulanyp oturlar. Olar peýdali. Ýöne gelecekde bize Türkmenlere şo gerekmi şolar ya bir taraply. Gerek bolsa onu bir taraply näil terze gurunamar bar da beýleki bir tarap döwletlerine düşýär. Onda da dolu bir tarap barmy? Ata biz bir tarap diye ana o dünýäde hentek hasaba alınmadyk ya emede ady tutulmadyk ya şol döwlet diýip hasaba edilmedik talibalar aşgabatda alkyna aýlanyşyp ýördi. Bir tarap diye yetişmeliğinden orta Türkmenin yarası yarışı bayrağı muğdunu daşa botu. Bir taraf diye o SSR zamanının garın snaryatlar var, bombalar var. Bulan hemmecin hani gitti orsiyete. Bir taraf diye İran'ın üstü bilen ok yararını hemen drone mu beylekim bular geçirip botu. Bir taraf diye dengizin üstü bilen yetişmeliğinden Astrahan'a ya Derbent'e uğradı botu. Harbi beylekim. Bir tarafta ahir gerek şolun egeneşiginin mi ya produktasyny mı uğradı bot. Bir tarafta döwlete gelmeli, gadan gelmeli, nevitten gelmeli polana Moskva öýaly bot. Gazprom müsbile. Turwasyna deýedäler bular. Nämen bir taraply. Ene watanyny satan dönükler şular. Şol eger şol Göktepe galasyna ya şo taýda tragediýa bir jinnem ýaljak resmiýin ya haramzadaly bolsa şu zatlar etmezdiler. Şu taýdaky ýatan şehitlerin hatyrasyny. Gün geçip olar eýlek şol üstünde mazar. Näde şol iýeni sen bokurdygyny neçe men şonu gaýran boldum. Bütün Türkmenistan şo şehitlerin ýasyny tutup otur şuň üçin. Bu pengine de Bağmışam diyemem. Ne şu de getirip beni halkımın depesine koydu. O da olyan Kıpçaklı yetimçani innen bağvarıp beni erren. Bolly. Bunların peşin taparlar ha gerek bolsa. Sonum gözlep görendirler. Taparlar getirirler. Yarastınak bağlı. Halkı nime uçinum halkı yok etmez. Bu planlaştırılıp yurdun taşını çıkarlar halkı. O pandemiye de beýleki hem ortadan onnokkuzam hemmizin biderek var. O üzerlik geçirme halkın gözüne çöp atan maliyatı. Bütün dünya üstümüzden gülüp oturuyor. Yani Türkmen beýleki milletler ya kim olayınladı? İlkinci nokta halk öz vatanını, öz toprağını, öz yurdunu eýiç. Şonu etmesen bir yeri gelip mesela Türkmen'a yap sen o tayda kologan yırtık geçen üstünü men sana karıştırdın alıp bereyin hak hukukunu alıp bereyin kim edecek onu? Kim edecek? Yani Birleşen Milletler Kuruması yani ne için berdi şoları bir taraflığı? Para peşkeşin üstü bilen etti. Ne için hasabat sonra? Berdin sen sonra da bir taraf bolyan vardı. Ne hemen bir taraf değil. Beren adam idin alıp bilir. Eden aklı. Şoň üçin men göwnüm geçdi diýänim Birleşen Milletler Guramasyndan ol ýa-da Ýewropa beleleşiginden ol hak hukuk goraýan guramalaryndan
Hemmesi ine şol olara grant tutur, diňe pul almak üçin. Şu yurdun da aşynnaky Türkmenistanyň halkynyň hak hukugyny goraýa diýen guramalar, adamlar şolar üçin şu hiç haçan Türkmen halkynyň tragediyasy utanmasa şonça bähbit. Näç ýene 10 ýyllyklar dowam etsin, 100 ýyllyklar şol totalidar diktatura şolara bähbitli. Sebäp bular 100 miňlap dollarlap pul alýarlar, grant. Ene o bazlyk gurlanynyň manqylady. Diňe puluň üstüne otýarlar. O taýda halky olar edi boti. Bu taýda da bular şu halkymyzyň göz ýaşynyň hasabyna ene pürpürläp ýaşap berdi. Ýöne hasap maşyny işläpdi. Hemmesi şolar öňküden ködülen ýazyp dur. Ýurda baraly biz şonçyn aýdýar. Lüstrasiýa bilen KGB-nyň arkiwini açmak gerek. Näme gorkýar? Eger siz jenaýatkar däl bolsaňyz, onu ikellep gorlamaly şudatlar. Ýok. Bulara lüstrasiýa da gerekkä. Bulara ene Hmm. şu sen aýdysyň ýaly ogurluklaryn dowam etjek. Iki ýeke şafkalar bar elinden ýanky haram ahyrda nanyýan. Şolara mene biziň üstümize kuş gurjak. Olar eýlemiş, bular beýlemiş. Misli gurrun etmäňine bar zadaýdy bu türsini. Senin hazır diýip depäňde çykarylgan edi oturan işi. Şol üçin şeytan da aşlajak bol. Ne görüňiz bar Mekka gidip pul haşlap. Hana aşgabatda otyly barym da aşlan gaýratyny satýanlar. Bäş wagtyny düzüli dini parzyňyzy, borjuňyzy berja edýän bolsaň onu näçin şeytan da onu birenler peygamber de onu birenen şeytan da depäňde saklap otyr. O nähil welýar? An şeriat, an kanun, an din. Yoydular bardady. Ha o yo tersine eýmet. Bunu tutdular asla başka real etmedi. Indi şulan edi bu oturan haramlygyny halal ýaşap beren adamlar bir din däbini, desturny düzüp tutup oturan adamlaryň başyny getiren güllerşi. Ana şu düýünki tutulan toýum şoňa bir mysal. Türkmenler şoňa toý bolupmydyr, edilipmi şo? Beýle ýuhalyk, beýle ene tarhan nökerlik az halkyň öňünde. Ha? Ene bulan edip oturan oýdy. Onu şaýdym. Bolýa biz şulan ýemesini kan aňryk yemetmäýle, yemed ýa. Bolýa. O şol meýletin boldy diýdi bir maýdy Türkmenistan meýletin ýerdi Borsiýadan hatda. Meýletin bolsa görkezim referendum geçirilip girdilmi? Kim haýyş edipdir? Hatyn görkezim. Ana bizim göreli. Aýdýa ýemde diýä kasby kenaryna ýaşap beren bir baý haýyş edipdir orslara gelin bizini Eýranyň gowaran diýdi. Eýranyň sen paýdaşdyňa Türkmeniň topragyny. Ona sen Eýranyň gowrapsyn. Türkmeniň topragyny halkyny. Yalan. Dünkü şol eden çykyşymy aşany ýazypdyr ýerleşimi. Etrek gurgan nerýasyna barlylar hem Eýranlylar. Suwun sowdalar barlylar. Ne şeylere kowu ağzımız doğru kowu aydarlık hiç tat yok. Mene yakaca da pozitif misal görüyorum. Şol Türkmenistan'ın yankı bir taraflık statüsünün. Ben etçek tekliyim. Eğer yurda baramızda kağıda parlamentin önünde. Statüsün biz asla yüze vurmadı. Beryan peydası yok. Bütün halka alama oğurlukların üstünü, cenayetin üstünü yapmak için kullanılıp gelinen kural. 30 yıllar. Şu Kur'an'ın şunu yasan aftari idi. Barış Şeyh Muratov şunu bir taraflık statüsüydü özünüm. Şuna bakbarlığın kızıklanan devletler, milletler kuramalı vardı da paşorluydular. Ayağını çeldi. Salmadılar yurdun içine. Oğlunu çeldi. Onun bastığı ne ay bir topar yemece. Aftar şunu buna pıkır etti. Bizden perdani öz peydamızı olunur halktan öğrenmek için. Yani o perde halkın kıymetinin süyüşüp niyaz getirip bulan hemmecinin çok kapatıdır. Yani kazma düşersin, yakma düşersin değil yani bu. Doğru. Doğru mu? Onu ne yapmada? Bu cemler işte. Bunun vaktimiz katı çekli. Hı? Şoň üçin şu ýerde tamamlaýsak diýät. Böyle. Näme halky watandaşlarymyzy gutlaly, näme gutlaly?
Şu Ol. garip düşen günü bile kutlalım. Mene boğunumu sanok bayramı kutlu olsun nimene almada. Doğru maydeyin. Yürekten doğru maydeyin. Yürekten çıkken men aydan şu at sözüm. Bayramı kutlu olsun nime men boğunumu sanok sebebi garipli bile kutlalım. Ya çağların yetim kallarını bile kutlalım. Ya üysüz udarsız caylar başına yumurlan o yerini alıp cayını yumurup yerinden alyalar köçede gallı halk. Şoň bile kutlamalı. Ya da bir topar doğulmadık çağlar var. Kim bile çağalar bir topar bir güne çağalar öldü. Yaş ölümler var. Bular bile kutlamalı mı? Ne bile kutlamalı? Tragediyanız ne mi değil ya? Duruşuna tragedi bile kutlamalı mı? Mena bu onu mu sana? Size mi sor? Menem soňýan, menem soňýan gutlarlyk ýekaçy esas ýok. Sebäp ýok şular gutlaýyn diýende daha. Näme bu? Näme peýda boldy? Ýok, belki kimdi ýalňyş ýazsynlar, hani bize meşdik galy. Doğru. Bize meşdik galy. Polyanna Bolýan. vatandaş yaşıyordu. O, Başka o, sağ olun, sağ oturun. Yine de görüşürüz. o,